162-lenji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-lenji ýylynyň sekizinji aýynyň, ýagny aban aýynyň şu gün on altynjy güni we gamary ýyldan hesaplanda 1445-nji ýylynyň Rebiýus-sani aýynyň şu gün ýigrimi ikinji güni şu suratynda milady hesaplanda 2023-nji ýylynyň nowamr aýynyň ýedilenji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalatu wessalam bir wagtda bir nesihatynda Ad-dinu an-nesiha diýipdir. Din diýenleri oňa-muňa daş-töweregindäkilere haýyr islemeklik diýen manada. Ad-dinu an-nesiha bir aýdyp goýmapdyr. Ad-dinu an-nesiha iki aýdyp-da goýmapdyr. Ad-dinu an-nesiha din diýenleri başgakylara daş-töweregindäkilere haýyr ýetirmeklik diýipdir. Onsoň şonda biri turup ýa oturan ýerinden soraýar, Ýa Resulallah, limen ýa Resulallah diýipdir. Kim üçin haýyr ýetirmeli biz diýipdir. Sen diýýärsiň din diýenleri daş-töweregindäkilere, oňa-muňa haýyr ýetirmeklik diýip aýtdyň. Kim üçin haýyr ýetirmeli ýa Resulallah diýip soranda, Pygamber Hudaýsalam aýtdy diýýär, Lillah diýdi. Owal başda. Ondan soram, We li kitabihi diýdi. Ondan soram, We li rasulihi diýdi. Ondan soram, We li aimmetil muslimin diýdi. Ondan soram, We li ammetihim diýdi. Bäş däne daş-töweregiňde haýyr ýetirmeli zat bir kepinde pygamberimiz aýdypdyr. Diýanat diýenler şi, men namazym bar, arazam bar, zikrim bar, telawatym bar, Kuranym bar, hajym bar, ýöne daş-töweregimdäki dert bar, çukur bar, çanak bar, kynçylyk bar, muşkilat bar, narahatile bar. Olaň hakynda men elimden gelýän haýry etmeklige alada etmesem, ýagny men namazyma amal etmän duran adam, men Kuranyma amal etmän duran adam, men şerigatyma amal etmän duran adam, ýöne fakat öz nebsimiň söýýän zady bar, o nebsimiň söýmeýän zatlary daş-töwerekde, olara amal etmeýän adam bolýan. Ad-dinu an-nasiha, limen ýa Resulallah, kim üçin ýagşylyk etmeli? Kim üçin haýyrhah bolmaly, kim üçin haýyr ýetirmeli, onda ol lillah Allah Tagalaga haýyrhah edip diýdi. Ki Allah Tagalany tanytmaklykda, Allah Tagalaň towhidinden defa etmeklikde, şirke garşy durmaklykda, Allah Jelle Jelaluhuň şu aýtşy ýaly iman getirmeklige alada etmeklikde, awwal başdan Allah Jelle Jelaluhuwa biziň haýyrhah bolmaklygymyz ýaly. Allah Tagala ki binyýaz hiç kime muhtaç däldir. Ýöne şu dünýede Hudaý tebarek we taala bize borç edip goýupdyr, biz şonuň dini üçin, diýanaty üçin, towhidi üçin, şonuň şerigaty üçin elimizden gelýänini etmeklige. Şo taýdan özi näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler, zenanalar, in tensurullah eger Allaha kömekçi bolsaňyz, ýagny Allanyň dinine kömekçi bolsaňyz, Ýensurukum, Allah siziň kömekçiňiz, şu wagtda-da, geljekde-de, we ýusebbit akdamekum, alyp barýan ýoluňyzda sizi sabyt gadam aýlandyrjak diýýär Hudaý Tagala. Allah Tagala bizden kömek isläpdir. Ol ýa dargatjak bolsa, ol ýa düzjek bolsa, ol älem-jahanyň bar-ýoguny imanly etjek bolsa, o başarman duranak. Hudaý Tagala açyklap Kuranda bir-iki ýerde aýdygy şony ýaly. Welew şa'a rabbuke lejealen nase ummeten wahide. Eger seniň Rabbyň Allah eger islese, ýöne bara hem bir zordan salyp, ha, iman getirtmek bolsa hemme kişi musulman bolar diýipdir Hudaý Taala. Onuň şu taýdan awal başdan biz musulmançylygymyzda daş töweregimizdäki dertlere, kynçylyklara, muşkilatlara, narahatylara, düşümsizliklere, gyşyk düşünýänlere, Egri gitjek bolýanlara, dogrulykda gaýym boljak ýalylara awwal Allah Tagalanyň hakynda şolary Hudaý Tagalany tanytmaklyga alada etmeli. Ondan soňra kim ýa Resulallah diýipdirler. Kim diýlende özi aýdypdyr-da. Ondan soň weli kitabi diýipdir. Kurana haýyrhah bolmaklyk. Kuranyň hakynda eliňde, daş-töweregiňdäkide haýyr etmeklik. Kuranyň hakyny awwal şony okymaklygyny, dogry teleffuzyny, tejwidini okymaklygyny, şoň manasyny dogry düşünmeklik, We Kuranyň manasyny üýtgetjek bolýanlara garşy durupda barahym şolaň öwünde kesermeklik. Şu diýýär Kurana haýyrhahy. Şuny aýnyşyny tefsirini açyklap şeýdip getiripdirler muhaddisler. Ondan soň ýa Resulallah kime haýyrhah bolmaly? We li Rasulihi pygambere haýyrhah diýip diýýär. Ki pygamberiň muhabbeti Allah Tagalaň muhabbetinden soňram biziň ýüreklerimize jaýlasyn. Ha. Şerigatynyň, sünnetiniň muhabbeti biziň ýüregimize jaýlasyn. We şu il arada şonuň sünnetiniň, şonuň şerigatynyň, şonuň muhabbetiniň, şonuň öz getiren ýolunyň sabyt gadam durup jaýlaşyp il arasynda ýoň bolup ýaýramaklygyna alada etmeklik. Ondan soňam, we li äimmetil muslimin, musulmanlaryň başlyklary bar. Şo musulmanlaryň başlyklary ýalňyşan ýerinde şoňa aýtmaklyk, eger dogry aýtsa kömekçi bolmaklyk. Ondan soňam, we li ammetihim, umumy musulmanlara, hemme musulmanlara haýyrhah bolmaklyk, haýyr etmeklik, eliňden haýyr etmeklik musulmanlygyň. Onsoň şo taýdan aladamyz şu bolsun ki, ýaşaýşymyzda Allah Tagalaga şonuň kitabyna, şonuň pygambaryna, şonuň il arasynda başlyk edip, şo bir derejä ýetmekligine barha nesip etýänlere, umumy musulmanlara biz elimizden gelýän haýry etmekligi alada etmeli. Indi hem bagyşlaweliň, it bar bilýäň, it. It gapyda du, iýýä, içýä, ýatýa, turýa, ýöne öz eýesinden defa etýä. Eýesiniň duşmanynyň öňünde dikelýär. It bolup şeýtýär, biz eger Hudaýa bende boljak bolsak, bizem hetmin Hudaýyň dostlaryna kömekçi bolup, Hudaý Tagalaň duşmanlaryna, dininiň duşmanlaryna, şerigatyň duşmanlaryna hetmin kesermeli bolarys musulman doganym. Bolsa süýjülik bilen, bolmasa ajylyk bilen musulman doganlar. Onda inşallah Sehinüsleň aleýhine doga edeýliň. Filistin hakyna doga edeýliň, Gazzaň hakyna doga edeýliň. Şu wagta çenli gelen netije dogry köpden köp şehit berdik. Jeň diýenleriň oşandan başga zat däl, Elhamdülillahi wel minne, şo tadäki ba iman baş ýerde şu wagt görmeklik kyn bolgul. Ýumruk ýaljak oglan görseň gana bulaşyp La ilaha illallah diýýär. Ýa Rabbi, ýa Rabbi, ýa Allah diýip sygynýarlar Elhamdülillah. Äjip bir iman şu wagt şo tada görnüp dur. Eli görseň kesilipdir, bir zat edipdir, bir Allah sygynyp otyr Elhamdülillahi wel minne. Ulakam bir terbiýe tike şol milletde şu zatlar görnüp dur. Şoda inşallah taala bizem elimizden gelýän haýry Şu ýaňky aýdylan zadyň hakyna elden gelýän mygdarça etmeklik inşallah umyt bar Allah Taala bizi hem rahmatyna duş etsin diýýän. Arada bir däne gürrüň aýtdym-a. Biri bir diş görýär Hudaý Taalanyň dişini gördüm diýýär-de. Bolýan zat köp ulamalar aýdypdyrlar. Otam şonda Hudaý Taala sen näme etdiň diýen gürrüň aýtdy diýýär-de. Biz üçin näme etdiň? Ony ýaryp ýer namaz okaýan diýdim diýýär-de. Oňa aňyrdan neda geldi, namaz, namaz özüňden üçin, men üçin näme etdiň diýip aýtdy diýýär Hudaý Taala. Din üçin, diýanat üçin, Kuran üçin, şerigat üçin näme etdiň diýip aýtdy. Şo-da musulman doganlar, elden gelýänini etmeli-la. Hudaý Taala biziň ejizligimizden habary bar. Her haýsymyzyň elinden gelýänini ýap bar, Allah Taala bendelerine, dinine, diýanada şoň hakyna inşallah Taala gaýra durmasynlyk we elden gelýänini Allah üçin razy bolsun diýip sogap hantama bolup inşallah etsek, inşallah şoň berekedine dünýe ahyretimiz hetmin-hetmin abat, abat bolar inşallah. Hop, bu gije sorag-jogaba baraýyn indi. Awalky sorag şy, ýaňy ýakynlykda Fazaý Mejazyda internetiň üstünden şy bir däne post, wideo ýaýratdylar. Bir adam şeýräjige namaza dur. Oňam aňyrdan bir adam Esselamu aleýkum diýýär oňa. Onam we aleýkum esselam diýýär. Şeýle hakanam ýamaşadan ýene namazyny yzarlaýar. Namazyny töketýär. Otam şo zada Pygamber aleýhissalamyň mübarek hadysini okaýar, enelekem Pygamberden hadys bar. Hadysy Sehi Buharyň hadysy, şeýle şeýle namazda salam bermeklik bar. Men namazda durun, sen maňa salam berseň, ony jogap bermeklik bar diýýär. Otam hanyki şu wagt biziň öz mezhebimizde şu suratynda bar ahym, şi, ýagny küllen namazda keplemeklik ýok, namazda kepleseň Namazyň batyl bolýar diýip aýdylýar. Mahun aga şoňa jogap näme diýipdir? Dykgat ediň musulman doganlar, men Darul Ifta baramyzda, ahunçylykdan soňram Hudaý size towfyk kylypdyr, bir iki ýyl ders okypdylar. Oňa tahassusy fykhy hanefi diýerler. Sylag edip şondan çykanlarda mufti diýerler. Ýogsam asly muftiler mujtehitler. Bärde bir de sylag derekde aýdylýan zatlar bular. Onam şonda awwalky fetwaýy ki şo tada fetwa ýazmaly o tada, ýazaňda-da delil bilen ýazmaly. Şu tada şony maňa berdiler şeýle şeýle inen eken Sarawanda şu tada bir Belüçistanyň şäherleriniň biri. Biri ymam bolupdyr. Ymam bolupdyr bir dört rekadyň üç rekadynda salam beripdir ýalňyşyp. Oňam yzyndakylar ymam sahyp bir üç rekat boldy ha diýipdir. Şeýlemi hawa? Oňam Allahu ekber diýýärkäm ýomaşadan o bir rekat niýet rakanam dört rekatda ýene salam beripdir. Sežde sehwde eden bolmaly elbetde, oňa bu duran adamlar bil henefi mezhep mundan şo tada gaýry mukallitler bar bilýäňmi? Mezhebe durmaýanlar bar. Oň bular nä formulýa, näme etdiň ony? Ýa Seýi Buharyda hadys bar diýipdir. Seýi Buharyda hadys bar ki, Pygamber Hudaýyň wagtynda namaza salamlaşarmyşdyk. Siz okyp men bilen kepleşermiş diýip aýtdyňyz-a. Siz-de maňa irad aldyňyz, siziň aýtýanyňyzy men boýun çekdim, hawa, pes onda siziň aýtýanyňyz dogry, hawa, men kepläniň aýby ýok diýipdi. Oň şo fetwany getirip awalky nobatda meň elime berdiler, oň şony hel etdik. Musulman doganlar dykgat ediň öze şu internetiň üstünden, fezaýy mejazyda, Google-iň üstünden, Instagram-yň üstünden, şoňa meňzeş barahym TikTokyň üstünden 1001 size dinden diýanetden kep aýdylýar. Her gaýsyna ynanmaly däl, hemmesine ynam etmeli däl, hemmesine boýun goýmaly däl, biraz aňşarmaly, tahkyk etmeli, çynmy ýa ýalanmy. Ine eken bolsa, Seýit Buhary şu wagt meň öňümde dur. Awwalan taýýarlap goýdum. Ştada Seýit Buharyň hadysy, Kunna nusallimu alen-nebi sallallahu aleýhi we sellem we huwe fis-salat. Feýeruddu aleýna. Biz diýýär, namazda diýýär, salam berýärdik pygambere diýýär. Pygamber sallallahu we aleýkimessalam diýip aýdardy diýýär. Wada şu hadysda bar. Muň öňündäki hadyslerde bar, has rahatdan şoň hakynda hadyslarda atly gelipdi. Sawa şeýle şeýle salam berýärdik, jogap berýärdi. Emma diýýär, felem yerud ohum şol wagtyka biz diýýär, Nejaşyň ýanyna öwrülip diýýär. Nejaşyň ýanyna hijrete gidipdirler, öwrüp gelenlerinde diýýär, sellemna aleýhi. Pygamber sallallahu namazda diýdi, salam berdik diýýär, bize salam jogap bermedi diýýär. Onça suratynda Zeýd ibn Arkam razyýallahu anhu, o näme diýýär? Inna kunna letenekell lenetekellemu fis salati ala ahdi nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz namazda kepleýärdik diýýär. Ona indi men işimiz bolsa, yukellimu ahaduna sahibahu bihajatihi. Onça namazda dur, bar gelejegine çaý suw demle diýýär. Hamana mysal görse, ortada çaý ýokmuşdy ki. Onça keplerdik diýýär. Onda diýýär, Kuran indi diýýär soram. Aýaty Kuran bar, inälikim Bakara surasynyň 238-nji aýatynda Hafizu alas-salawati was-salatil wusta we kumu lillahi kanitin aýaty indi. Hafizu alas-salawati namazlara gaýym duruň was-salatil wusta ortaky namaz ki umuman ikindi namazy tefsir etýärler. We kumu lillahi kanitin Allah Tagalaga kanit bolup duruň. Ýagny manasy muty bollaň duruň, saket bollaň duruň. Şu aýat inende fe umirna bis-sukut diýýär. Biz onuň şonda keplemeli bolduk diýýär. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, ýagny manasy bir her bir hadysa amal edilmeýär. Daga şo Kuranyň özünde-de bar. Kuranda aýatlar bar mensuh bolugly. Owal barmyşdyk. Soňra manasy amal etmeli bolupdyrlar. Arak, arak içgin hakynda arak içgi üç, üç sapar dagy aýat inýär. Awalky peýda-da bar, zerer-de bar. Ha, soňra Hudaý namaza gewräňe çekiň diýýär Hudaý Taala. Ahyrky gezekki Allah Teala şony haram edipdir. Togsanlanjy aýat, 91-nji aýat, 92-nji aýat, Sure-i Maidede gelende, Innemel hamru wel meýsiru wel ensab rijsun min ameliş şeýtan, pelit zat, nejis zat. Gewräňe çekiň şundan belkem nejat taparsyňyz diýip Hudaý Taala şu zada aýat indirende, ine şu arak şerabyň hakynda üç däne aýat bar-da, şu ikisine amal edip bolmaýar, çünki olar mensuh bolugly. Olar Hudaý Taalanyň hökmüni aýrypdyr. Ha, olar dogry amal etmeklik. Eýnen şo suratynda ahadyslarda-da bar, hadyslarda-da şuňa meňzeş gürrüňler bar. Her bir hadysa amal edilmeýär. Bu taýda iň ki arassaja ýol näme? Hanefi mezhebiň muteber ulamalary, Şafii mezhebiň, Şafii mezheplere muteber ulamalary, Hanbeli mezhebiň muteber ulamalary Hanbelilere, Maliki mezhebiň muteber ulamalary şol Malikilere ki şola Pygamberimiziň yz ýanyna Şu mezhep edip düzüpdir. Mezhep diýen gidilinen ýol. Şu gidilinen ýol Hudaý bilen pygamberiň aýdan zadyny bize bir ýol edip hakga düzüp beripdirler. Elekden geçirip saýlap saýlap ol elekem etekdäki gaçanlar gaçypdyr. Galanlar maňa saňa din şerigat bolup galypdyr. Nagadar hadyslar bar, amal edilmeýär. Bu-da şolaryň biri aýtjak bolan sözüň gysgasy her bir kefe alakynam ynam etmeli däl diýende. Internetiň üstünde Fezaý Mejazynyň şoňa 1001 gürrüň gelýär. Her bir gürrüňe ynam edip bolmaýar musulmanlar. Ine Seýit Buharyň hadysy hawa bar, barlygyna gürrüň ýok. Emma Ymam Buhary rahmetullahi aleýhiň özi şada bap baglapdyr ki keplemeklikden nehy edildi diýe. O hadysyň o gapdalyny tutupdyr, bu gapdalyny gynansaň tutmandyr bilýärin. Şu dagy ulamalar aýtýar-da özi, bir hadysda bar ahyry sen höküm çykarjak bolsaň diýe, bir hadysdan höküm çykarjak bolsaň 160-dan elek şert bar diýe. Şony men bilemok açyk gürrüň. Eýranda-da bilýän ýok şony ýani. Ol ol mujtehitleň işi, ol bir aňrybaş bir ýeten mahym ýeten ulamalaň işi. Ondan şo taýdan haýsy bir ahun o-da Kurandan, hadysdan höküm berse, bir mesaili mezhebide-da, indi halal haram belli bir gürrüň bar, hemme mezhepde şo gürrüň-da. Oňa gürrüň ýok. Araň haramlygyna mezhep gerekýä. Allah Tagalanyň towhidine mezhebiň gürrüňi ýok arada. Ol kül ehli sünnet şo. Ýöne bir mesaile dehret pozýar, palan pozýar, mowlud dogrymy, ýene bir zat dogrymy şulaň hakynda gelip Kurandan, hadysdan delil getiripde. mezhepden delil getirmese, bilgin ki şol şo fetwany lyýagaty bolmany, ýöne şo ornunda bolmany öz duýgusyna görä berip duran zat, ol hem bar, olakam bir ýalňyşlyk ki, hem özi ýalňyş, hem-de milleti ýalňyşlyga oklaýar ýöne. Şu taýyn şu zatlar habardar bolalyň inşallah taala. Hop. Tahma göreýin. Buna ýelmejek bolup alada etdi ya Rabbi Allah. Hop. Tada bir görünüp duran sorag. Tada iki neferde gelecek bolýar. Gara gözüm. Ine kim? Göreýin. Gafur Deveji. Hawa. Ondaki Ezizjan. Gözüňiz aýdyn Ezizjan. Stada getirjek bolaňda internet zeýif bolýa, gelmesi gyn bolýa dogrusy. Ony siz barahyn ony-da Ezizjan gur diýseň guraýyn. Öňçä ol ýadagrak bolan kimde bolsa şon bir üstüniň arasyna klik edip. Oram görünmedi. Göreli Hudaý sen nesibi näme bolýa. Sag. Gelibilýämi göreýin. Hop, o bir sorag. Ikinji sorag şi namazyň wagtynyň hakynda gürrüň berseň ahun aga diýipdirler. Namazyň wagty haçan? Ertir namazyň wagty haçan? Öýle, ikindi, agşam ýatsy haçan? Şuň hakynda bir programla bar. Bir bernamala bar. Mana şu biziň öz ähli sünneti Iranymyzda Şemsi Mutahhar bar. Hafyňky. Ähli sünnet Hanefi mezhep şony düzüpdirler. Awdallapda ýazypdyrlar. İçinde-de bar ahim ýaňky tenzimaty bar. Haýsy şäheriňkiligini sen basa bilýärsiň özüň. Oňam sen şu şäherjik intikap etseň, öz haýsy şäherden seçseň, şu ýyla oňkaý saňa dagyga be dagyga, minut be minut, sekend be sekend, saniýe be saniýe, bir-de bar ahim ertir, agşam, ýassy, gündogar haçan, günbatar haçan, daňatar haçan, şuň hemmesini belli edip goýýar. Şondan gowusy ýok ýaly. Oň şu taýdan bar ahim şu program eger edilse, kime gerekde bolsa, şu Google-iň üstünde bar ahim şu Şemsi Mutahhary eger search etseňiz fars zaban oglanlar rahatjak bar ahim şoň üstünde inşallah taala wagtlaryňyzy suratyny tenzimläp-de hiç bir kynçylyga bar ahim inşallah mubtala bolmarsyňyz. Ýöne ondan bärde namazyň wagtlary göre ertir namaz daň atandan ta gün dogýança. Daň atmaklyk gyşyn tomsyn parh etdi. Gyşyn tomsyn erti, öýle, ikindi, agşam, ýatyň wagty girmekligi parh etdi. Ertir näme? Ertir daň atandan ta gün dogýança ertir namazyň wagty. Öýle namaz näme? Öýle namazyň wagty şu öýläň wagty girýär ta ikindi wagty girýänçä wagty bar. Ikindi-de ta gün batýança wagty bar. Agşamdaki näme? Şol ýatsyň wagty gelýänçä wagty bar. Ýatsa eken ta daň atýança wagty bar. Ýöne näme, ertir namazyň daň atardan ta gündogara diýip aýtdykda şeý dämi? Indi şol gyşyn tomsuny parh etýär. Şony derňemeklik gerek we arazy tutanymyzda-da azana gözleşmeli däl, şo daň atary bilmeli biz. Azan şaýat daň atandan ýarym sagat soňram baram şo azan çeksin, ony bilip bolmaýar. Oň şo taýdan baram şo zatlary şo ýaňky programdan gowusy ýok ýaly. Şu program bolsa beter gowy bolýar. Ýogsam bärde bir ölçegler bolýar ki, ol ölçeglerde her kime kim bir zaman düşünişmek gyrak bolýar. Ertine marka daň atar ta gündogara çenli. Ol an belli bir zat indi. Daň atýanyny bilmesinde gün dogýanyny bilýärsiň. Öýle namazynda wagty bolýar, öýle namaz hamana şi bir Agaç bolsa, şu agaç bolsa, şu günortada kaşyň bir kelewejigi bolýar. Şondan ýazan ýerinde ta şuň iki barabar bolýança öýläň ikin öýläň wagty bolýar. Hamana görä, şu hamana diýeli 20 sant. Şu ýerindäki 20 sant diýeli. Onsoň şuň hamana 5 sant kelewesi bar diýeli. Ine hem şuň kelewesi bar, ine hem 20 boldy. 45 santa barýança ikindiniň wagty girmedigi bolýar. Öýlän okyp başarýarsyň. Ikindiki wagty Girdim hawa ta gün gün batýança. Elbetde gün batmadan 20 minut öňünçä biz ikindini okyp töketmekligimiz gerek. Ki oňa barsa mekruhçylyga barýar, günäkärçilige barýar. Oşa dogrusynda agşam-da ki gün batýar, ta ýatsyň wagty gelýänçä. Emma şo mekruhçylygyna girmejek bolsak näme etmeli? Agşam namazy gün batandan ta 40 minut, 40 daga çenli biz şondan bärde okyp bolmaklygymyz gerek ýaly. O ýatsy namazy şol surna ta daň atýança elbetde daň atýança diýip hem uzursyz gijä goýmaly däl. Şol gijäni üç bölseň awwalky bölegini okymaklyk beter gowy ýassyny, ikilenji bölegde ejaza, üçlenji bölege şu suratynda bar ahyn bir uzursyz zatsyz ýadaw bolman gijä goýmaklyk ol musulman dogan şerigat boýunça bir. Söýlen zat däl, onça taýdan başardygyňdan gijä goýmaly däl. Gawsy üç rekat oturyp aljagyň hol ahyra goýmaly, ondan bärde elinden gelýän bolsa täheçjüt namazy okymaly. Hop. Hadi bir sorag bereýin. Jazakumullah we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Çaryn, ýüzüň ak bolsun. Gowmy özüňiz? Hadi musulman doganlarym TikTokyň üstünde bir sorag soramana gelajak ýalak bolýar. Hadi men bir göreýin. Welcome to TikTok diýipdir. Hop, hoş geldiň özüňki. Türkmenistança haty inşallah öwrenmek boljak şondan başga ýagdaý ýok. Musulman salam bertirsin we aleýkumessalam we rahmetullah. Ýazylýar hem men okymaklyk. Kyn bolýar musulman doganlarym heniz. Inşallah onuňa öwrenşerin ben. Sorag ýazyp dursaňyz bilýän. Suratynda okapda bar ahymda. Etmeklik alakam ýeňil bolmaýar. Heniz etmedik işim inşallah taala umyt bar inşallah öwrener inşallah. Şunda biraz zähmet çekdim şoň üçin. Hop. Bana indi pitadaki daş-töwerekdäki ilden soraglaň birine. Hawa, eger ertir namazymyz kaza bolsa näme etmeli diýipdir-de. Ertir namaz kaza bolýar. Oň gün doganda turupdyrsyň. Gün doganda turan bolsaň, awwala turmasyzlyga alada etmeklik gerek. Turmasyzlyga alada etmeli. Otam ýatyp galypdyrsyň, adamzatda bir bolýan zat, otam şonda bir istigfar etmeli, ýa Rabbi meni bagyşla diýmeli, eden kemçiligiňe bir ýaňky mobaýlyň üstüne deňi goýmaly, daş-töwerekdäkä tabşyrmaly, gara namaza ýatyp galmaly däl. Burası ýatyp galypdyrsyň, gün dogandan aňrybaşy 20 minut. Onki diýende-de bar, başga fetwada-da bar. Indi aňrybaşy bir kül yhtylafdan çykjak bolsaň, gün dogandan 20 minut, 20 daýyga soňra, Sen dähetiňe gylypdyrsyň, şondan soň namazyň başlap başarýarsyň. Namazyň başlanda näme etmeli bolýaň? Owal azan çekmeli, ondan soňram sünnetiň kazasyny almaly, ondan soň tekbir aýtmaly, osam ýaňky häkim hem farzynyň kazasyny almaly. Ertir namazyňky şeýle. Öýle namazyňy bir ýatyp galsaň, öýle namazyň kazasyny almaly diýen gürrüň ýok. Agşam namazyny ýatyp galsaň, agşam namazynyň sünnetiniň kazasyny almaly diýen gürrüň ýok. Ýassy namazy ýatyp galsaň, sünnetiniň kazasyny almaly diýen gürrüň ýok. Emma ertir namazyň kazasy biziň boýnumyzda galsa, şol sünneti bilen bile kaza almaly. Megeriňki namazy gijä goýupdyr, namaz kaza aljak bolduka, myman gelapdyr, başga iş düşäpdir, gijä goýupdyr, o indi öýlän wagty girdimi, öýlän wagty girenden soňram ýaňky şu günki ertir namazyň kazasyny aljak bolsa, şonda näme etmeli? Ýene-de azan çekmeli, gawzy. Azan kesmey çekmeli. Gawzy çykarda sünnetiň kazasyny almaklyk. Emma öýleden soňrama galsa diýýär, oňa ejaza berilýär, terk etjek bolsa eda almaly, ýöne hetmin farzynyň kazasyny almaly. Elbetde o-da sünnet bilen farzyň kazasy diýýänim şu günüň ertir namazynyň gürrüňi-da. Mana dört gün, bäş gün mundan ozal, bir aý mundan ozal, ýa ol geçen namazlary bar. Şo namazlarda otagda ertir namazyň sünnetiň kazasyny almaly diýen gürrüň ýok. Diňe şu günki gün namazyň Barahym suratynda ertir namazyň kazasyny almaly diýen gürrüň bar musulman dogan. Hop. Şu suratynda. Odam bir musulman dogan sorap dursa niýet, kaza niýeti ne hormetli. Namazda sen namaz kaza bolupdyr. Oňa sen şu kaza diýen niýet etjek bolýarsyň. Ne hormat niýet etmeli? Asyl niýet ýürek bilen. Şu ýürekde haman şey durduň, şu gün ertir namaz gar iki sünneti. Ýürekden şey diýýäň-de, Allahu ekber diýip dursaň boldy. Ýa şu günüň öýle namazyny derge parzy, agşam yşyga parzy. Haýsy namazyň kaza etjekmiň, asyl niýet ýürek bilen şo ýürekden-de şony aýtsaň, ýürekden şony öň ýüzüňe düwseň şo boldy şo. Şo-da kefaýet etýär, ýöne gawsy näme? Ondan gawsyşy diýýär ulamalar. Kibar ahym ýürek bilen dil diýe bile bolsun diýipdirler. Şu zamanyň adamlaryna bu-da bir berlen nusga ki niýet kyldym okyryn men şu gün muň galan ertir namazyň iki rekat namaz sünnetini. Şu günüň ertir namaz iki rekat namaz farz kaza namazyny. Ne farz türkmen dilinde aýtsaň aýdamaly. Niýet kyldym okyryn men şu günüň öýle namazymyň dört rekat farz kaza namazyny. Öwlin artyn edeniň bilen Onda bir hetmi şu keleme keleme şi gelmeli diýen gürrüň ýok. Şo suratynda bar hem kaza alsak bolýar. Biz kaza edemizde. Awala istigfar etmeklik, toba etmeklik gerek, eden kemçiliklerimize. Oşa suratynda bar hem şi kaza almaly bolsa, asyl niýet ýürek bilen, ýürek bilen niýet etseňde boldy. Hawa, sen dursuň şeýle, ýüregiňde näme bar, ertir hem iki rekat sünneti kaza aljak. Allahu ekber diýip-de durýarsyň, şeýle kifaýat etýär. Gawsy näme, diliň bilen ikisini bile şo suratynda Hanefi mezhebiň ulamalary şoňa fetwa beripdir. Şu suratynda. Jazakumullah haýran. Ataşan bir zat iberipdir, soň muny perewod edip. Munuň Ataşan düşüner ýalak däl. Perewod edip iberipdir bir zady, Türkmenistan logalyň biri perewod edip bir zada hakyky iberipdir Instagrama. Düşünip bilmedim näme dogrusy. Belki TikTok olary dogry görünmeýän bolsun, bilmedim. Bir aslynda biziň Iranymyzda bagyldy bi. Ýaňy-ýaňy açyldy bi. On biziň biter kän ugruny tapyp basamyzak gynansak-da. Henize şu formrak barýas, ýöne elimizden gelýän näme şu ki, şunça sorag-jogap bolýar, soňram çalamykda ýöne şol ýaňky YouTube-da goýýas şu zatlary. Munça-da gören görer, galanlaryna Hudaý towfyk bersin. Hop. Ýene musulman doganymyzyň biriniň soragy şy, namazlardan soňra metjitde bolaýly, öýde bolaýly, näme doga edeýin diýýär. Gynansak biziň gynansak-da biziň metjitlemizde duran adamlara doga etdirmeklik küllen galygyly. Metjitlerde biziň milletimize doga etdirmeklik, doga öwretmeklik, özüňiz doga edeweriň, özüňiz Alla ýalbaraweriň, Pygamberimiziň aýdan kepi bar, Men lem ýes'elillah ýagzab aleýh, her kim Allahdan dilemese, doga etmese, Allah şoňa gahar-gazap etýär. Fakat biziň üýşüp doga edenini gözlemäň, özüňiz ýalbaraweriň, dini şuje tälim gynansak-da, umumy biziň türkmen musulmançylygymyzda, biziň metjitlerimizde ýok gynansak-da. Şol ymamyň agzyny gözläp durlar, tesbih çekýärler, Ämin, hop, Aýatul Kürsi okaýarlar, Ämin, Kuran okaýarlar, Ämin, ýene bir zat, Ämin, şol ymamyň agzyny gözleýärler ki, bir gynansak-da, gaty bir, ýagny, halafy sünnet tertip şu gynansak-da. Farz namazyndan soňra bir üç doga çykyň, ejada bu-da. Ymam turup kiçjik-de bolsa ejada. Hendilde şofaryň gelýär. Hany hemme hemme kitaplarynda gelýär. Soragdan men çykmaýyn ýöne. Ýüregimdäki dertli kän bolýar sazyň hakynda, bu-da ol sen beledin käseden aşýar diýýäň. Hop. Sünnet, Namazlardan soňam näme doga etmeli? Metjitdäki bilen öýdäkiň tertibi fark edenak. Sen namazda metjide barýaň, öýde fark etmeýär. Namazyňdan soňram, sünneti bar bolsa sünnetini tökedenden soňram gowusy. Ýok onda ki ertir ikindi soňram ki näme sünnet ýok. Aýatul Kürsini okaýaň. Ondan soňram Tesbihat Fatymiýe, 30 tarap Subhanallah, 30 tarap Elhamdülillah, 30 tarap Allahu Ekber, ahun la ilahe illallah wahdahu la şerike leh, lehul mulk we lehul hamd yuhyi we yumitu we huwe ala kulli şeyin aýtýarsyň. Soňram dua rahim sen amana. Agşam namazdan soňram bolsaň, Sure-i Haşryň ahyryny okymaklyk bar. Ertir namazdan soňram Sure-i Haşryň ahyryny okymaklyk bar. A'uzu billahi semi'il alim mineşşeýtanirrajim diýip, üç tarap aýtmaly, Bismillahny aýtmaly. Kamyl suratynda şondan soň şol bir tarap okaýarsyň. On Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardi ve la fis sema huves semi'ul alim diýip başlan sünnet dogalar bar. Haýsy dogalar bilýärsiň? Soň oturyp da bar ahyn doga etmeli. Awwal başdan doga etmeli zat namazdan soň hem näme şu namazyň hakynda doga etmeli. Namazyň öz hakynda bir tarap Allahu ekber diýýäň oturan ýerinde. Bir tarap Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah. Ýa Allah bagyşlamaklygyň isleýän diýip aýtdygyň. Allahümme entesselam we minkesselam tebarekte ýa zelal wel ikram diýip, şu durum doga etýärsiň, ýoham-da şu eliňi galdyryp, ýa eliňi galdyrmany parh etmeýär, öz eliň öz ygtyýaryň. Awwal başda şu ýa men doga, şu namazym kabul et diýip doga etmeli. Kemçiliklerim afw et diýip doga etmeli. Soran tabarahym ene-ataň hakynda doga edersiň. Ogluň şoň hakynda doga edersiň, yrsgylyň hakynda doga edersiň. Algyň bolsa doga edersiň, bergiň bolsa doga edersiň. Haýsy bir kynçylygyň bolsa musulman dogan, Namazdan soňram, farz namazdan soňram doga kabul bolýar diýip, Pygamberimiz hadysynda aýdypdyr. Onuň üçin taýdan inşallah taala şol farz namazlardan soňram çe yzynda sünnet bar bolsun, çe yzynda sünnet ýok bolsun. Şo tugrunda ýaňky tertipler bilen Hudaý tarap özümiziň ýalbarmaklygymyz gerekýär. Hop. Hany göreýin, sorag beripdirmi? Jazakumullah. Salam iberipdirler. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Din saglyk kuwwat. Hop. Ýene bir sorag, şuki ýaňky gubyrçylykda, mazarçylykda, öwlüýaçylykda gynansak-da biziň türkmen il aramyzda täze bir ýaýrap ýatan bir erbet ýagdaý, o-da näme, surat goýýarlar. Enesidir, atasydyr, aýal doganydyr, şonda daş goýýarlar, hawa, daş goýandan soňram surat goýýarlar. E, dogrymy? Musulman dogan, suraty öýde goýmaklyk haram. Janly zadyň suratyny. Indi hamana derýa bar, taýmal bar, Mekge, Medine bar, awunjak-döwjek adamlar bar, adamlar kän belli bolup batanok, olara ejaza. Mekgäni göresiň gelýär, Medinäni göresiň gelýär, hi? Emma surat Janly zadyň äkizini goýmaklyk. O janly zat eýki Allatanyň ýaradanyna meňzeş, bir-de sylag edilýär. Hala, patuwda-da bar, sylag ýok ýöne, munda günä ýok. Keçede-de bar hamana, sylag ýok, günäsi ýok. Halyda-da bar surat, Allatanyň ýaradanyna meňzeş, ýöne sylag ýok, günäsi ýok. Haýsy bir äkiz eýki şonda iki zat tapylsa, bir Allatanyň ýaradanyna meňzeş bolsa, bir-de Sylag edilse, şoň haramlygyna hiç bir şek ýok. Şol öýde namaz okymaklyk dogry däl gynansak-da. Şol öýde namaz okamak dogry däl. Nahaýatan yzyňa geçse ýene ganymatlaşýar hökmi. Emma şol öýde namaz okymakdan gürrüňden başga rahmat perişde girmeýär. Onsoň indi gelip barahym öň sen şo gabryň başynda şol näçe millionlyk daş goýmaklygyň özi bir malyňy bir boşa bermeklik musulman dogan. Eneň-ataň her Kim aýrylýar şoň gapdalynda hulasa bir öňünde daşjagaz goýmak, haýsy bir daş gyzylalyň bolsun, haýsy bir daş goýmaklyga ejaza. Emma sen ki şu gün şol bir däne daş goýjak diýip palança million bolsaň harç edip berelle bar, bir bir million bolsun, 700 müň tümen bolsun. Şony sen garyba, muhtaja berip, şoň sogabyny ene-ataňa bagyş etseň, şuň hakynda ene-ataňda gönener inşallah taala, ertir kyýamat gününde şundan saňa sorag bolmar ki sen näme şeýdipdir diýip. Emma daş goýsaň musulman dogan, Muň özi bar ahym sen malyňy şu günki gynansak-da bir bihuda harç etmeklik bolup dur. Ota muň seni gepde surat goýmaklyk musulman doganym dogrusy haram zat. Rahmat perişde haýsy bir del surat bolsa gelmeýä diýe. Belli däl ene-ataň gabrynyň başyna sen şu suraty äkidiltip goýduň rahmat perişde şo zat gelmeýäni gaýtam bar ahym bir haýsy bir rahmat injek-de bolsa şoň öňüne geçmekligi şaýat bolsun bilde diýen. Bu zat Gaty musulman doganlam teneke zat gaty bir erbet ýagdaý bu zatlardan gaty gewrämizi çekmeklik gerek. Bir göreýin synaşaýyn okyp bilýänmi. Sorag gelýär okyp bilemok. Başga biri gelmese gelsin kömekleşmäne. Kim gelibiljek bolsa soraglary okyp bermäne gelibiljek bolsa özüň kökelmekden geregi ýok gelsin soraglary bize okyp bersin Allah Taala yhlas bersin Allah Taala ejrini berer inşallah. Baraýdy ýene bir sorag. Namazlardan soňra tesbihat sanalýar, doga edilýär. Hokmy näme? Tesbihat sanamaklygyň hokmy mustahap. Ýani bir adam namaz okaýar, salam berýär, ýeňil muhtasar doga edähem çykyp gaýtýar, tesbihlerini sanamaýar. Ýa tesbihlerini gejeki ýolda sanaýar, ýa dogasyny gejeki ýolda etýär. Aýa şul adama günäkärçilik barmy? Günäkärçilik ýok. Aýtjak bolsa Ijazasy ýöne o-da mustahap diýlende mustahap amaly ýeňil tutmaly däl. Mustahap diýerler näme? Etseň sogap bar, etmeseň günäsi ýok. Onsoň senem hany oglan uşaň ýalak bila teşbi, oglan uşaňa sen bir işi etseň-de etmeseň etme diýip goýup durun. O-da saňa gawurjak bolup ediberse ediberse naga sen şoň gawurýas. Mustahapdyr şu forma amal Allah jelle jelaluhu dogry biziň öz boýumyza goýupdyr. Etseň et amal etmeseň etmeli. Emma şo-da pygambaryň sünnetlerinden şo zatlara gaýym durmakda bizi Hudaý Tagala gaty bir ýakynlatýan zat. Onsoň şo zatlar bar ahym Gawuty şol namazdan soňrak oturyp-çyk etmeklik, ýo ýolda edeniň bilen nä, munda günäkärçilik ýok. Asyl etmäniň bilen nä, munda-da günäkärçilik ýok. Elbetde, namazdan soň zerur doga etmeklik gerek. Tesbihatdan aýra gürrüň bar. Doga etmeklik gerek, azyndan az kişi namazyň hakynda istigfar edip, Allatagala ýalbarmaklyk gerek. Onsoň ýene-de bir sorag şu ki, bir adamda üşür bar, zekaty bar, belli edipdir, şu gadar men şu ýyl üşürim boldy, şu mukdar meň zekatym boldy. berjek diýip-de goýupdyr ýa-da öz pulunyň içinde du, berjek, berjek, berjek bilen çaka gidip, çakmaga gidip, beribilmäni gelen ýyla galypdyr. Gelen ýylyň gyýmaty bir ýyldan parh etýär. Indi şu ýene şu ýylyň gyýmatyny bermelimi, jedit täze ýylyň ýa şo gadymky gyýmatymy? Ulamalar ejaza beripdir, şo gadymky gyýmaty bermeklige ejaza bar. Fetwa şoňa bar. Men tagwa näme? Tagwa şu ki sen jedit gyýmatyny hesapla. Oň şoň hakyna istigfar etmeklik gerek. Sen garybyň haky da Garybyň hakyny dogry şerigat suratynda barasyn gijäni goýanyň ejaza bar. Sen bir ýyl gijä goýup daşlaryndaky muhtaç adamlary gözlemäni, sen olara gerek bolup duran zady olaň hakyny sen özüň iýip içip şu suratynda muny gijä goýup häketler musulman bu şerigatyň söýýän zady däl. Onuň üçin taýda inşallah taala kemçiliklerimize istigfar edeýli. Oşa suratynda gelen ýyl eger bermeli bolsa haýsy bir ýagdaý orta gelipdir şo suratynda hawa Şu öten ýylyň gyýmatyny berseň bolýar, elbetde täze ýylyň gyýmatyny bermeklik bu beter gawy musulman doganlar. Hop. Hawa, ýene bir sorag. Bu da geň soraglaryň biri. Soralýar, oňa jogap berme bolýar. Hawa, eger bir gabyrdaş ýalňyş goýlan bolsa, hamany enesiniň içinden daş bejeripdir. Bir bir daş goýjak. Daş bejeripdir. Onuň üçin ýalňyş goýan bolsa näme etmeli? Ýalňyş goýan bolsa näme? Mümkin bolsa, butullap, zatlap, demirläp, doňdurmadyk bolsa, ýeňiljek bolsa, ondan 16 gram bolar. Ýok, ýogsa Sada bar ahym näme duran bilen onda bir hiç bir günäkärçilik ýok sen bilýärsiň ýalňyş bolupdyr o pitasynyňky bu dotasynyňky suratynda bar munda bir şerigat taýdan bir günäkärçilik ýok elbetde ýaňy-da aýtdym arada şerigat taýdan eger biz sada günäden gorkýan bolsak şo daşy bejermelimi ýa bejermeli dälmi palança million berip ýetekli müň tüm berip, şu daşy harç edip, şony goýmaklygymyz şerigatyň söýýän zadymy? Şerigatyň musulman doganlaryň söýýän zady. Şoňa etjek harjymyzy garyplara, muhtaçlara bersek biter, gawy bolar inşallah. Ýene-de bir sorag, bu-da şoňa meňzeş ýer. Bu-da şoňa meňzeş soragyň biri. O näme? Biriniň diýe iki däne ogly bar diýip. Biri hamana kümmet biri Akgalada, gabrystanda orta arada diýeli. Ol ogly daş bejeripdir, bir ogly daş bejeripdir. Hudaý saklasyn. Ikisi de gelipdir näresiniň gabryň başynda. Biri aýak ujunda dur, bu ýerde diýýär, baş ujunda diýýär. Muňa näme diýmeli? Agan, heýf dämi ahym, heý. Bir hut malymyzy bir gerek däl ýere harç edip, baba, Hudaý üçin ene saňa-da baba rehim ediň, öli ýaly hantama diýip, beriň şolara. Oňa beriň şony hem garyplara beriň ki, sogaby şolara barsyn musulman dogan. Bu ýerde daş Goşa biriniň üstüne bir gürrüň bar. Şerigat daş goýmaklyga ejaza beripdir. Sen näme gyzylalan bir daş goý, getir alamat et goý. Şoňa ejaza bar. Sen muny sadan on palan üçin sen harç edip, harç edip, borç edip bir malyň suratynda bir bir hutada bermeklik, boşa bermeklik. Indi bu da gelip ikisini bejeripdirler bilýän. Gaty gynanç ýani, gaty gynanç. Bu zatlar bir şerigatyň murtaýyp atan zat däl musulman dogan. Hop. Sorag sorapdyr. Bir-de bir derdiň biri. Musulman doganymyzyň soragy şu. Aýada bardym diýýär. Şony pitada ýazypdyr, häli jaňlaşdym-da. Hümmetden gaýtdym diýýär, başga bir şähere aýada geldim diýýär. Otam diýýär, Üç-dört hepde iýmit bejeripdirler diýýärler. Ama otyrlar bu hepde ahun boldular, bu hepde ganymyzrak ahun boldular, o hepde Hajy aga bir zatlar, o hepde umumy adamlar. Otam ýaňky şerigata ters zatlar bişiripdirler, zaýypdyrlar, iýipdirler, otam aňyrda gapyň agzynda iki desse pul beren dur diýýär. Ellilik bar, ondan-da onluk bar. Olakarak ahunlar iki däne elli bermän durdy. Olar Göndüm ganymadak bu diýerek ahunla bar olara bir elli bermän durtýar. Ýa Allah bagyşla bir günä görüp dur. Maaf ede ýa Rabbim. Estagfirullah. Soňram diýe Hajy agalara da 50 bermän durup diýe. Bizi ýa am adama da diýe 10 berdi. Hesap etmeden näme? Owal şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly diýip, bişirip, milleti çagyrmaklyga kitap sadaka diýmeýär. Sen 1001 däne sadaka diý, 1001 däne ämin diý, Allah bilen kasam kabul bolmaýar. Kabul bolmaýar musulman. Sogap ýok, şo durşy günäkärçilik. Näme diýip, şol pygamberimiziň şerigaty Ony aýdyp ber. Ýetişen oba garyplaryň getirip öteldi o zaman. Garybyň baragyň geregini bilen diýip aýdyp berdi şoňa. Indi oň özi dogry däl. Muň gapy. gapdalynda bize ahunlara pul berip, hajy agalara pul berip, ana şu adamlar, a şeýle şeýle metjidiň beýle bu harap boldy. Palan ýerde bir jawan oglan ölelmäň gelipýä. Palany şeýle şeýle gapyjahan kesip alma almaň gelipýä. Şoňa näçe berer haşda? Şoňa da şoparam 50 müň tümelikden berme balla diýä hanam bar ahym bir 50 million çykaryp berýän bolsam içip bilýän. Gaty gynaç musulman dogan. Bu zatlar asyl şerigatda ýok zat. Asyl ulakam bir ýalňyşlyk. Bu zatdan toba etmeklik gerek göze açyk aýdýan göze. Düýn-de bir ýerden bolupdy da. Ahun men içeri maşgalama aýtýan diýen zadyň dogry däldigini. Eden hakky diýip, etmeýän kenara çekip. Hawa, öz başyň da. Aç başym, azat başym her kim özüne nejat bermeli dälmi? Men şo zähmet çekip dur, özüm nejat bermeden çyrin. Başga kişi peýdaly ol aýra bir gürrüň. Sen musulman dogan, sen aýdyp dur, sen düşünip, o bilmeýänmişsin. O bilmeýänmişsin da. Hawa, seniki bildiň dämi, aýt, etmeýänim kenara çekip. Goşulma musulman dogan. Ony öz etýän günäkärçiligine batyr, ähli batyl, öz batylyna batyr. Biz ähli hak bolup, haka düşünip, günäligini bilip, biz näme şolaryň hakynda şolara bara hem suratynda goşulmaklygymyz asyl bir gaty bir ýalňyş musulman dogan. Ýumşak bolaýly aýtmaklykda, ýumşak bol, güler ýüz bol, gawşak bolma ýöne. Halkyň göwnüni görjek bolup şerigat diýebilseň, göwün gören jennet görmer diýip Hudaý saklasyn diýýär. Hop. Sada. Ýene bir sorag baýalyk bolýa göreýin. Sada musulman doganymyzyň biri dyrnaklary alandan soňra gömmeklik mustahap hawa. Gawusy gömmeklik dawa. Edepden, hormatdan üçin adamzadyň özi bir sylagly, hormatly, we lekad kerremna beni Adam, Allah Tagala biz adamzadyň ogullaryny syladyk diýýär, hormat etdik diýýär, äjzadymyz şo sylagly, hormatly, ine şu jesedimiz gömülişi ýalak bir wagty biriniň eli kesilende eltip gömülişi ýalak dyrnaklarymyz-da şol dogrusy gömmeklik. Bu gömmäniň bilen munda elbetde bir günäkärçilik ýok ýaly. Sada musulman doganymyzyň soragy şu. Men namaz janym bilen okaýasym gelýär diýipdir-de. Namaz janym bilen okaýasym gelýär, ýöne okyp bilemok diýýär-de. Näme muşkil nirde diýýär. Näme deýin diýýär, ýol köke diýipdir-de, bilýäňmi? Dykgat ediň musulman doganlarymyz, namazyň okyjak bolsaň, gözüň saklajak bolsaň, haramdan gaçjak bolsaň, haýsy bir zat etjek bolsaň, başda bäş wagt namaz, şoňa bir kuwwatly iman gerek. Güýçli ynam ýürekde jaýlaşmaly, imanyň gawilandyrmaly. Imanyň gawilandyrjak bolsaň, üç zat etmeli. Bir-ä doga et. Otur-da ýalbar, Ýa Rabbi, Ýa Alla maňa towfyk ber diý. Meň zehnimi aç, Ýa Alla, pikrimi aç, Ýa Alla. Ýa Alla maňa hemmet ber, Ýa Alla, maňa gaýrat ber, Ýa Alla. Maňa towfyk ber, Ýa Alla, men şu namazymy okaýyn, Ýa Rabbi, Ýa Alla diýip, şu özüne sygnaýdy. Ýa Alla şeýtan müwessese etýä, namaza barjak bolanda asylyp dur, Ýa Rabbi, Ýa Alla. Ýa Alla meni asan et, namazymy okaýyn, özüne ýalbar. Ikilenjiden gawy adamlar bilen oturyş. Gawy adamlaryň kitabyny oky. Gawy ulamalaryň gürrüňine gulak as. Şu zatlar şu gawular bilen oturyşmak şular. We üçlenjiden neme teleke adam bilen göwräň hetmin çekýär. Teleke filmden göwräňi çek, muzikden göwräňi çek, günäden göwräňi çek. Onsoň inşallah şu üç zat jaýyna gelse, inşallah gül alalyk bolar. Ýene şu üç zadyň içinde iň möhüm zat näme? Doga möhümrakmy? Teleke dostdan gaçmak möhümrakmy? Ýa gawy adam bilen gezmek möhümrakmy? Şularyň içinde iň möhümrak, möhümrak zat, meň tejribäme görä, şu gawy adam bilen gezmek möhüm. Şu şu gawy adam bilen gezseň, saňa doga-da öwretýär şu, teleke dostdan gaçmany öwretýär. Gawy adam diýýänim oturyp barahyn, sen dinden, diýanatdan gürrüň bersin, namazdan gürrüň bersin, aradan gürrüň bersin, eliňden tutsun bir gitjek bolanda, gyşyp gitjek bolanda. Şu zat gaty bir möhüm zat. Şu iň Hemme ulamalar gürrüň berýär bilýäň. Şu gürrüňde näme ýer kertmeýär. Çünki neşest, oturyşyk az. Hudaýlykly adamlar bilen. Şo gaty bir möhüm zat. Mesjitlerde eger şu gün bir ýaňky etikaf diýip bir bernamamyz bardy biziň. Oňa bir mesjidimiz barka. Şo da bir bir parhly bir zat-da ýani. Ondan şo da inşallah musulman doganym namaz okajak inşallah şu işi etseň inşallah ýakynlykda şol açylyşarsyň. Bu hatam ha biziň Iranymyzda kän jemaat tebligy doganlar bar. O Horasan bar, Belüçistan bar bilýän. Git namazyň şol gawada bilen oturyş inşallah taala beter düzelersiň inşallah taala. Hop. Elbetde taýak edinçä ýumruk diýýär. Imanyň gabylandyrýan gürrüňler meň öz ýutubymda-da bardyr. Has imanyň gürrüňi. We apparatda-da bardyr, telegramda-da bardyr. Apparatyň öz owalky puş, ikilenji papka puşady. Has şol imanyň gawilendirýän gürrüňledir. Şolar-da saňa inşallah kän kömek berer inşallah. Hop. Sada musulman doganymyzyň biri bir sorag orta atypdyr. Elbetde meniň hakynda şu bir jaýjaga bejerip dun ustalaň git-geli bolýa, elim ýetenak dogrusy. Ýaňy bir zat takyk edip goýdum. Bir ahunyň biri şahsy bina Mowlewi Abdulkuddusy Dehkan geldi ýaňy ýakynlykda bir fetwa berdi, hawa zenanaň saçyny gysgaltjak bolsaň ejaza. Nirä çenli? Gulagyna çenli. Nirä çenli? Gerşine çenli. Kim aýtýar? Sehihe Muslimde gelipdir. O hadysyň barlygyna şek ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne ki, Hanefi mezhebiň ulamalary, Hanefi mezhebiň ulamalary başdaky ahadyslaryň üsti bilen şu hadysa amal etmekdirler. Awala ol pygamberimiziň aýdan kepi däl. Ol pygamberimiziň aýdan kepi däl. Ol hezreti Aýşe razyýallahu anha aýdan kepi, pygamberiň zenanasy. Başga hiç bir zenana-da şo kepi aýdan zady ýok. Bu bir gürrüň. Oňa garşy ençeme hadysy kitaplarda bir näsede men hadysyny soň tapmaly bolsam bir göreýin, tapyp bilýänmi? Göreýin. Ýok, sary däl. Çenem munda. Bu-da däl. Hop, ýene eken. Hadys bar. La'anallahu el-muteşebbihine bir-rijal. Allah lanat etdi ol bir zenanalary ki erkeklere meňzeş bolýar. Ol bir zenanalary ki ol bir erkekleri ki zenanlara meňzeş bolýar. Iki tarapdan pygamber lanat etdi diýär. La pygamber dogry hadysy bar. Bellije hadys bir kitapda, inçe bir kitapda geligli ki Allah Taala Lanat etdi diýýär, ol bir heleýleniki erkege meňzeş bolýar. Ol bir erkekleniki heleýe meňzeş bolýar. Hopşda-da pygamberiň öz saçy bar-da. Pygamberiň saçy tak gelýänçä, nahaýy tak gelýänçä, dogry erkekleň saçy şoparym bolmaly. O tarapdan lanat gelipdir pygamberiň öz aýdan kebinde. Bir gapdalda hezreti Aýşe razyýallahu anha kebi gelipdir, şu tarapda iki däne agram bar. Hadys gelipdir, biri gawur gelipdir. Şu tarapda haýsy göňde bolýar? Şu tarapda pygamberiň hadysy göňde bolýar. Hanefi mezhebi Ulamalary şon ýalak hadyslardan zenanaň saçy meger bir zat muhara diýýäs-dä biz indi. Şon bir zatlar iýýä, bir çyn dükdere baranda muny kesmeseň boljakýa, ýa kesmek diýen ejaza bar. Ýa onda haja gidende bir barmagyň ujy ýaljak kesilýä, ýogsa-da bil oňurgaň soňky süňküne etek gaçsa, şonda ejaza bar kesmeklige. Galan wagtlarda aça-aça Hanefi mezhebiň ulamalary şoňa haram diýipdirler. Onda şu taýdan görä, Şol ahuny ki şu dada şol Molel Kudusda okaşyň hakyna fetwa berdi. Şol men ýalakda ahun däl. Aslynda men hafyzy Kuran, ol hafyzy Kuran däl. Ol takassyz fykh hanefi okyýsyz, biz okyýly. Goşda ki biz okyp ýaka, şo Hudaýyň bendesi şo tada biziň bir ýyl ussadymyz boldy. Oň kelasymyz 45 minut 45 dagyga bolsa, 35 daga şony oklaşardyk. O hemişe-de ýeňerdik özünde. Mezhepden delili ýok. Onuň gynanç şuň Ýa-da Ferezen diýeýin-le aga, bu mezhepde jaiz, bu mezhepde dogry däl, bu her kim öz mezhebinde durmaklyk wajyp. A, sen nämäň hakyna gelip umumy suratynda bir hadysdan sen fetwa berýärsiň ki, o tarapda Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň şägirtleri kesenden millionha barabar göňde, olaň aýdanyny aýak astyna salyp, öz aýdanyňy oklaýarsyň. Onuň täze Baran eden istidlaly hadysdan, bu hadys däl, bu pygamberiň aýdan dessury däl. Belki bi Hazreti Aýşe razyýallahu anhanyň bar suratynda öz aýdan zady, hawa, pygamber şeý diýýär diýýär, oşoň açyklamasyna-da gelýär. Açyklamasyna näme diýýär? Pygamber ölüpdir diýýär. Pygamber ölüpdir diýýär. Pygamber ölenden soran diýip zenanlar diýýär, awdallanmak zadyň munda ehtiýajy ýok diýýär. Şo derekli diýsem bolsa da ýoham pygamber wagtynda beýt diýýär pygamberiň helelerini diýýär, muny aýdyp bolmar diýýär. Şoň açyklamasynda gelýär ha şoň özi. Allam Nebewi rahimehullah Şafi mezhebi ulamalaryň şony açyklapdyrlar. Ony bu näme diýdi? Şu hadisi hadisi okaýar rowaýaty, o şu okaň bir ummaty bir betbagty bir günäkärçilige oklagy bilýärsiň. Bir hadysdan sen bir höküm berjek bolsaň, 160 dan eýläk şert bar diýýär. Şu 160 dan eýläk şerti men ne bilýän, şo da bilen akyl. Ol okan bir ýalňyşlyk. Oňa YouTube-da-da bar ahym özüne bir däne kanal açypdyr Henefi mezhep mi diýip. Henefi mezhep däl-de biz bilýäs-de. Sen Henefi mezhep däl bolaňsoň sen sen Henefi mezhep diýip millete sen bar suratynda millete suratynda galat sübsi oklamaly bir millet suratynda bar ýalňyş oklamaly. Ondan şu taýdan Henefi mezhebiň delili dogry pygambaryň öz hadysy. Allah Taala lanet etdi diýe ol bir heleýleri ki erkegiň meňzeş bolsun. Erkegiň saçy ki belli, ştak gelince ejaza bar. Şol lanet başda bolansoň o hadys, o hadysmy ýok Hazreti Aýşaň öz kowly. Şeýle şeýle täze açyklamasynda da pygamber wagtynda etýän nädirler diýipdir. Boljak zat däl diýipdir. Bärde de pygamber öldi indi bunuň awdalamasyna geregi ýok. Şaý şony jim eden bolsun diýipdir. Bilýäň, her bir suratynda şol ahunyň eden gaty bir ýalňyşy o suratynda Allah towfik bersin. Inşallah onuň hakynda men bir aça-aça açyklama bererin inşallah. Aça-aça açyklama bererin inşallah. Hop. Bolýar inşallah men maksatjak inşallah. Görer inşallah iberen adam görer inşallah. Ýene bir soraga baraýdy. Namazda Semiallahu limen hamide diýýäs. Rabbena lekel hamdi dik durkaň aýtmaly. Sen rukuda durduň. Hani Semiallahu limen hamide hawa Rabbena lekel hamdi dik dik durkaň aýtmaly. Dik durkaň aýtmaklyk küllen rukuda, sejdede, iki sejdäň arasynda jaýlyn-jaýlyn namaz okymaklygyň özi wajyp, ta'dilul erkan wajyp diýip gelýär. Onda bir adam wajybyny terk etse, aslynda sejde sehw etmeli. Sejde sehw etmese, o namaz küllen namaz däl. Elbetde ulamalar şu ta'dilul erkany sejde sehw bilen jobran bolmaýar diýipdirler. Muňa sejde sehw gerek Kä diýipdirler, Täzeli erkan bir adam etmese, täzeli erkan etmedi diýenekli, seni säw etmedi nä diýipdirler, ýöne şo namaz Hudaý Tagalaň ýanynda kabul bolmaýar musulman dogan. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy o-da? Ruku, ruku etýärsiň, jaýylja. Semiallahu limen hamide. Dik durýaň, Rabbena lekel hamd, duran ýeriňde aýtmaly şuny. Barýarkaň aýtmaly däl. Oňa seždä gitýäň, jaýylja. Iki seždäň arasynda jaýylja. Şuňa ta'dilul erkan, şu namazyň otur galym rukunlaryny Şuny ýerlin-ýerlin etmeli diýip aýtdygy. Şoň hökmi näme wajyp? Namazda 14 däne wajyp bar, şoň biri şu bolsa, şu sejde sähw bilen jybran bolmaýar. Ýöne sejde sähw muňa etmeklik gerekýär diýip dur ulamalar. Ýöne şu bir okalan namazda musulman doganlar sogap ýok ýani. Hadysda gelýär Pygamber sallallahu diýýär-de. Bir adam Pygamber sallallahu görüpdir namaz okaýar. Ne dogry ruku bar, ne dogry sejde bar, hasyr-husur, hasyr-husur. Salam berdi diýýär Pygamber sallallahu oňa diýdi, kum tur. Kum fesalli tur. Namaz oky diýipdir. Sen namaz okymadyň diýip. Ýene namaza durupdyr. Ýene şu öňki namazyny okydy diýýär. Ýene-de pygamber şoňa şeý öwürläp şeý diýýär. Tur namaz oky, sen namaz okymadyň diýýär. Ýene öwürläp şeý diýýär. Amma ahyr Ýa Resulallah men näme okymaly diýipdir öz pahyr. Ony şeýle şeýle şu forma okymaly, şu forma okymaly. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd bilini dikeltmeseň, pygamberimiziň aýdan gebi. Allah Tagala şo namaza nazar rahmeti bilen bakmaýar diýipdir. Namaz okulanda dogrusyz jaýly okylmasa, açan hadysda gelýär, şo namazy köne parça edip, şoň ýüzüne urýarlar diýýär. Bul okanyň öz derdiňe degýär diýip diýýär, namaz adama betdoga etýär diýýär. Allah seni zaýa etsin, Allah seni harap etsin, Allah seni betbagt etsin, menä harap etşiň ýaly Allah seni harap etsin, betbagt etsin diýip, namaz betdoga etýär diýýär. Onda şu taýdan aýtjak bolýanym, muňa namaz Hudaý üçin okaýas, namazy jaýly okaýaly. Magtymguly şahyr rahimehullah Ola näme diýýär? Minnetli okulan namaz ýol almaz diýip. Minnetli aý okymaly-da çäre-de ýok. Boýna-da düşüpdir. Minnetli okulan namaz ýol almaz. Bu namazy baram bizi Hudaýa ýakyn etmez, gaýtam Hudaýdan daş almaklyga sebäp bolýar. Pygamberimiziň hadysynda bar-da, Kem min musallin, ne gadar namaz okaýanlar bar diýýär. Lem ýezdud minallahi illa bu'da. Hudaýa ýakynlama dursun, imany düzelme dursun, gaýtam ol imanyny Hudaýdan daşaltýar diýipdir. Olar şo taýdan daş-töweregindäki adamlar şo süýjülik bilen, gowulyk bilen, mähebbet bilen nagt adamlar gözi ýüregi agyrýar, şolary öwretmeklik gerek ki, gardaş şeýle şi, namaz şol jaýly okamaly diýip-de, inşallah öwretsek beter gowy bolar. Da musulman doganlarymyz sorag iberip başlar nagaý. Hadi mende muny okyp bilmekden kyn boldy. Ýöne döwlet tarapdan aýryşmak biz diýipdir. Jogap berdim ony. Hawa. Men Teleke Men on günden soň istedim. Musulman doganym kyn bolýar okamak. Bir bajymyzyň biri e, talagynyň hakynda sorapdyr. Men ýoldaşym bilen Bagyşlaň. Kyn bolýar bally okamaklyk. Inşallah sen ýekelikden gel aga bolýa. Ýekelikden gelýän soragyň. Hop. Sada musulman doganymyzyň bir soragy şi, dädemiň diýýär akyl degişigil diýýär-de, ýaşuly adam bolagyn diýýär. Doly betdoga etýär bize diýýär. Şol bize siňermi diýipdir-de, betdoga diýýär musulman dogan. Dädeň akyl degişen bolsun, degişmedik bolsun, parh etmeýär. Onuň munuň betdogasyndan gorkma, wagty bolup berşiň hak bolsun. Onuň munuň betdogasyndan gorkma, bolup berşiň hak bolsa, onuň munuň betdogasy gerekýä, biziň bolup berşimiz nahak bolsa. Düşündirip bilýäňmi? Biziň bolup berşimiz nahak bolsa, biz Hudaý bilen tarap. Birine zulum etseň, o tarap doga etsin ýa etmesin. Biz Hudaý bilen tarap. Hudaý taraň özde tutjak musulman doganlar. Onam onuň munuň betdogasyndan gorkup bermädi. Bolup berşiň dogrymy? Şerigata görämi? Betdoga etse etsin. Pygamberlere-de betdoga edilipdir. Dogany kabul etýän Allah Tagala. Oň etýän işi nahak bolandan soňram oň betdogasyndan gaýgy etmeýär. Emma betdoga etse etsin, etmese etmesin. Bolup berşimiz dogry bolmasa, hakyny iýen bolsak, zulum eden bolsak, her kim bolsun, aýalyň bolsun, ogluň bolsun, gyzyň bolsun, daş-töweregiň bolsun, ştada Allah Tagaladan gorkmaklyk gerek musulman. Baraýyn ýene bir soraga. Öýlän men diýipdir, sünnetinden galsam diýipdir. Öýle 10 rekat, barýaň öýde 4 rekat sünnet okymaly, ýa öýde okyp gaýtsaň beter sogap eken. Barýarsyň, omarasyn farzyňy okymaly, ymam bilen soň 2 rekat sünnetiňi okymaly. Sen indi barypdyrsyň, sünnetiňi okyman barypdyrsyň, näme ymam Allahu ekber diýip durdy indi, muny näme etmeli? Sünnetiňi terk etmeli, okymajak ymama goşulmaly. Indi yzyndan kaza aljak bolsaň sorag şu yzyndan kaza näme formalmaly? Aý oňça dört rekat sünnet almalymy? Ýa iki rekat sünnet almalymy? Ikisine-de kitapda fetwa bar. Haýsyny etseň edamaly bir kynçylyk ýok musulman dogan. Isleseň oňça iki rekadyň oky, soň dört rekadyň oky, ýok oňça dört rekat kazaňy al, soňram-da iki rekadyňy oky. Munda-da bir hiç bir aýyp ýok musulman. Ýene bir sorag şi, namazda tesbih näçe bolmaly? Subhan Rabbiyel Azim diýýär. Semiallahu limen hamid. Lakin bir däne Subhan Rabbiyel Azim we Subhan Subhan Rabbiyel A'la näçe däne bolmaly? Azyndan az. Her näçe howluksaň da üçden az bolmaly. Subhan Rabbiyel Azim azyndan üç sapar, Subhan Rabbiyel A'la da azyndan üç sapar hetmin bolmaklyk gerek. Sada Ýene bir sorag şy, ki bäzi adamlar bar diýipdir biziň aramyzda, hükümetde beýle şeýle, ki biz ymamyň yzynda durýas, Allahu Ekber, Sübhanekeni okaýas, eger ymam Elhamdu diýip başladymy digi Sübhanekeni ýene şony gat etýäs, bolmalyň özi şo, ýok bärki wagtda ikindi öýle biz Sübhanekeni okaýas, durýas, digi başlady okaýmaýas, biz şu gapdalymyzda bir adamlar mydyr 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 edip okaýarlar diýýär-de, şola haýsy mezhep mezhepden diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlar özi Şafii mezhepde şeýle. Baýsa bir edip barsaň, zat etseň, awa, şony ýaly bir gapdalda okaýan tapylsa, estagfirullah. Diýip bir soram Kuran häkiden ýaly estagfirullah. Şony ýaly okysa, suratynda bar ahim, şol Şafii mezhebiň muktadilerindendir. Şoň bar ahim çokalýanym gyn bolup durmaly däl-de. Sen öz namazyň bilen bolmaly. Elbetde biziň aramyzda häkile-de bar diýýär. Gaýry mukallidli-de bar bilýäň. Mezhep gerekýär diýip berle-de şeýtýär. Olar näme şeýtýärler? Ymam Şafi rahimahullaň hadysa daýanypdyr-da. Hanefi mezhebi ştada Kurana daýanypdyr, hadysa daýanypdyr. Şafi Rahimahullanyň mezhebinde açyk gelýär, La salate illa bi fatihatil kitab. Namaz alhamsyz bolmaz diýipdir pygamber. Namazda hetmi alham okaýmaly. Oşa da dört rekat sünnetde biz her rekatda alham bar. Farzda da şeýle, dört rekatda da alham bar, üç rekatda da alham bar. Galan iki rekatda, oň gürrüň aýry bir gürrüň, her rekatda alham bar. Ozam. Olar şony ymam bilen okysaň-da, hetmin ymamyň yzyndan alkam okymaly, hemme namazlarda alypdyrlar. Emma Henefi mezhebiň ulamalary beýden zat ýok. Henefi mezhebiň ulamalary Kurandan delil tutupdyrlar, ymamyň bar bolsa, ymamyň yzyndan okymaly diýipdirler. Ine kem 204-nji aýat. Sureýe A'rafda gelýär. We izâ kuri'el Kur'anu her wagt ki Kuran okalsa, festemi'û lehu şoňa gulak asyň diýýär. We ansitu sakyt boluň diýýär. La'allakum turhamun belkem siz rehm edilesiňiz diýýär. Biz onda Hudaý Taala näme Izâ kuri'el Kuran Kuran okylsa diýipdir-de. Kuran okylsa menzur näme? Bi ijma müfessirin hemme Kurany açyklan tefsir ýazanlar şu aýatda Kuran Namazyň hakynda, ymamyň hakynda indi diýýär. Ýöne namazda ymam Kuran okyp durka, şonda yzynda sen näme etmeli? Festemi'u lehu, gulak asmaly, sakyt bolmaly diýipdir diýýär. Bi ijma'i müfessirin ehli sünnet, tamam müfessirler şu aýaty Kuran 204-nji aýat sure Arafdan näme hakynda indi diýýär? Ymam namazda Kuran okyp durka, şu taýda gulak asmaly diýipdir diýýär Hudaý Tagala. Sakyt boluň diýipdir diýýär. Hanefi mezhebiniň daýanýan ýeri näme? Kuran. O tarapdan hadys bar. Hadysda açyklap gelýär, Men kana lehu imamun, her kimiň ymamy bar bolsa, fe kyraatul imami lehu kyraatun, şu ymamyň kyraaty, alhamy, şu eýni şu muktediňki yzda durak etlemäni, şoňa-da şo bolýar diýipdir. Oň Hanefi mezhebiniň delili hem Kurandan hem hadysdan, şu taýdan bar, ymamyň yzynda bir zat okymaýar, elbetde, mubarek bolsun Şafii mezhebe, ony-da hadysa daýanypdyrlar, ijtihadi mesele bi. Pygamber Hudaýa mübarek hadysynda gelýär, haýsy bir mujtehid ijtihad etýärmi, hawa, eger hata-da bolsa bir sogaby bar diýipdir. Dogry bolsa iki sogaby bar diýipdir-de. Pygamberimiz özi ijtihad edipdir. Özi ijtihad edende ýalňyşsa, Allah Taala açyklapdyr, muny beýtme, ne şeýtme diýipdir. Emma bärki mujtehid ijtihad edende, ijtihadynda ýalňyşsa, şu ýalňyşlygynda galýar. Soňkuny dogrulasa dogrular, ýöne eger ýalňyş ijtihad etse-de ýene bir sogap, Ol dogry bolsa iki sogap. Oňa olar hiç bir günäkärçilik ýok. Ýagny Şafi mezhebi öz mezhebinde delili bar, Hanefi mezhebi öz mezhebinde delili bar şu dogrusynda. Onsoň olar eken şo biziň aramyzda şeýtýänler ahy bilýäň. Olar şo mezhebe durmaýan adamlar bar. Bir şo däl olar. Gerek däl gürrüňleň yzyna düşüp millete alaň-talaň satýar. Sen eger wagan mert bolsaň, erkek bolsaň, dine janyň ýanýan bolsa, pygambaryň hadysyna amal etjek bolsaň gel şirkiňi aýt. Şirkiň hakynda keple. Towhidiň hakynda keple. Hezreti Aýşaň hakynda keple. Wagan sen din diýanata şu formalahym bir ýüregiň agyrýar. Bir zatlar iki iki tarapda delil bar haýsyny edeniň bilen her kim öz mezhebinde sogap. Bu zatlara gelip düşgün milletiň adyna gürrüň salmaklyk musulman doganlarym bir gaty bir ýalňyşlyk. Sada ýene bir musulman doganymyň soragy şu, Içer maşgalamda diýipdir, oglanjyklam namaz okaýanak diýýär. Okysa diýýär, oky diýip okytmaly diýýär. Aýdyp etdirmeli diýýär. Näme edeýin, içer maşgala oglan-uşagyma diniň şowgy gelsin, diniň höwäsi gelsin, imanlary kuwwat tapsyn, aýdyp etdirmesinler. Özleri höwes bolup ötseler diýipdir-de. Şol ullakan bir kynçylyk. Näme etmeli? Etmeli zat musulman doganlarymyza oglan uşagymyza doga etişimiz ýalak, öýümizde azyndan ýarym sagat her günde din diýanatdan aýdylmaly. Pygamberimiziň hekatyndan, dessanyndan, sahabalaryň dessanyndan, sogabyndan, günäsinden, hasdan hasa imanyň gürrüňi öýde muzakere gürrüň bolmaly musulman doganlar. Sen şo öýüňde Üç gün baraky jyndan gürrüň bar oglan şoňa. Aýak golek diýmese, yzyndan bir zat gelýän ýaly. Näme şu gürrüň bolupdyr-da öýde şeýle. Gürrüň bolupdyr. Aý şu dogry musulman dogan. Öýde-de Allah Jelle Jelaluhudan pygamberden gürrüň bolmaly. Kitap alyň öňüňize, has-da şu oglanjyklar dessanlar bilen, hekatlar bilen gawy düşünýändirler, gawy höwes bolýandyrlar. Onsoň olary teşwik edip, höweslendirip, bilýäňmi, şu suratynda inşallah netije alarys. Ýogsam bar ahym, bi daş-töwerekdäki hulasa telekeçilikde zatda biziň oglanjyklarymyz alyp giderdi. Elden gider oglanjygymyz. Bu günki gün on ýaş, on iki ýaş haýt diýip saklasaň bolar, ine on alta barsa başartmar, ýeňseni tüňňerdip bar ahym, halan ýeri çykyp gider, bag gyşartmaka dadyny ýeteýli, öýde tälim goýaýly, höweslendireýli. Diýdi. Gawulyk bilen Tüýjekme oglanlarymyz bilen şu hem bir gatnaşyp, suratny hem dost bolup, suratyny inşallah etsek, hetmin netije alarys. Ýogsam, musulman doganlarym, paltamyz daşa degmän bolup bolup ýörşümiz. Soragda boldy, näme kem, başga menden bir galan zat ýok sada. Sada ki ýaňky saçyň gürrüňi, bu-da men täze tahyr bilen gürrüň. Hop, musulman doganlarym, gürrüňde talyban bolşup bardy. Bagyşlaň, türkmenistançy doganlarym. Hatyňyzy okyp bilmeýän, inşallah öwrenerin ony. Teneke, hawa. Teneke. Kän sorag atla gelýär ýöne meni sakla. Üçünjisi ýa bagyşlap olyň hawa. Inşallah onda bir nesipçigim bardyr keşdada men Türkmenistan hatyny hawa eni türkmençe Magtymguly şahyr rahimahullany okyşym ýalak inşallah bularda okaýyn. Surny inşallah taala umyt bar Hudaý taala o derejä ýetirsin. Hop henilikçe bolýar musulman doganlarym jezakumullah. Sada bir kişi geljek diýipdir bula kyn bolýar bagyşlaň getirmek getirjek bolýan bolanakda ýani kyn bolmaý goýuň henilikçe bolýar Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.